Yurdumuzda kän toy hyzmatlary bar. Elbette toy edende toy ýygysynyň ýanyna bir ofisianty hökman goýmalymy? Elbette goýmaly. Ýöne käbir ofisiantlar senden aşa hyzmat edýär. Assalamu alaykum. Waleyküm geldinmi? Medine Güller hyzmatda duramyz. So'lim Medine ular. Tagamlar atijak. Awa tawasila geldin. Tarel qadın. Amca okurda öyle. Ya getir bäline. Men sen hyzmatçyň am. Kim? Am assalamu alaykum. Am assalamu alaykum. Ile maňa çekaýda. Maňa çekdir. Ala Sen dedim. näme işläp bolmaň men ýerinde? Maňa kene amca. An starçyň ýerde? Men starşy. Sen starçy. Yok. Awa çepiňden aýlan. Sujas. Yok. Ala dedim amca kim? Yok, mun sakla. Yok, mun sakla sana ya. Ira ağam. Sağama toyum sağ. Ağam toyum faulle. Eger de toylanmadı, yukarı derecede kurnamak isteyen bolsaňyz, onda Medine Güller saýla. Medine Güller toy hyzmaty sizin hyzmatyňyzda. Üýtgeşik hyzmatlar, üýtgeşik tagamlar, üýtgeşik lezzetler, bularyň hemmesi Medine Güller.